Sosial mediada Türkmen hökümetine garşy tanqidi pikirleriň artmagynyň arasynda Türkmenistanyň durly tebitlerinde raýatlaryň garaşsyz maglumatlary elletirliligini hasam çäklendirmek maksady bilen internetiň tizligi ýürüti petildiler diýip Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli hünärmenleriň biri bellidi. Lewapda Türkmen Telekom internetiň tizligini haýalladyp, raýatlaryň VPN hyzmatlarynyň üstü bilen petiklenen saytlardan, şol sanda YouTube'dan, şeýle-de Telegram ýaly messengerlerden maglumat almak mümkinçilikleriniň öňüni almagy synanşar. Diýip 21-nji oktýabrda ýurdun ýeketäk internet üçinçisi Telekomyň atlandyrylmasylygyny soran hünärmenleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak media azatlygyny bir çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda garaşsyz habar şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty şeýle-de iri sosial ulgamlar petikli galýar. Raýatlar döwlet tarapyndan hudurlanýan dünýädäki iň haýal we gymmat internet hyzmatlarynyň biriniň fonunda sosial torlardan VPN arkaly peýdalanýarlar. Mundan öz ilatynyň internet illetirliligini çäklendirmek üçin daşary ýurt teknologiýa kompaniýalary bilen geçmişde ýaşyryn hyzmatdaşlyk emeden Türkmen hökümeti VPN tilisimlerini gurnap berýän usullary basyş edip, hatda raýatlary VPN ulanmajaklyklary barada gurhandan hem andystiripdi. Eýen bir hepde töwre wagt bar internetiň onsuz hem haýal tizligi hasam peseldi. Wi-Fi arkaly VPN-e bağlanjak bolsaň onu ýalňyşlyk barada habar çykýar we internet 10-5 minutlap petiklenýär. Diýip Türkmen awadyň ýaşaýjylarynyň biri 21-nji oktýabrda habarçymyza başdan geçirenlerini gurrun berdi. Azatlyk radiosy ýokarky ýagdaýlar boýunça Lewap Telekom bilen habarlaşanda degişli hünärmen internetiň tizliginiň alınıp barılan teknik işleri bilen bagly bolmagynyň mümkindigini, sol bir wagtda jikme-jik maglumat üçin arza bilen ýüz tutmalydygyny aýtdy. Galy bertede Azatlyk geçen hepde Mar vilayatynda hem internetiň tizliginiň peseldilip başlanandygy barada habar beripdi. Sol pursat habarçylarymyz muny sosial ulgamlarda yerli ýaşaýjylaryň polisiýa işgärini bir hojulugy bir kanun girmäge synanmakda aýplap, köpçülik bolup onu soragy çekýändigini görkezýän videonyň ýaýramagy bilen baglanystyrypdylar. Habarçymyz bu videonyň sosial mediada giňden paýlaşylmagynyň ýygyny howpsuzlyk gullaklarynyň tapşyrygy esasynda tutuş debitde internetiň tizliginiň peseldilendigini belläpdi. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda ýyzdaky ornlarda ýerleşdirilýär. Internet tehnologiýalary boýunça habarlary idarlayan Comparaytech nesriniň awgustda çap eden hasabatyna görä, Türkmenistan interneti senzurlamakda Demirazı Koreýa, Iran, Hytaý, Siriýa we Belarus ýaly ýurtlar bilen bir hatarda iň yaramaz ýurtlaryň arasynda agdalýar. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň döwlet sırryndan we kanun tarapyndan gorulýan beýlik sırlardan başga maglumatlary almagy hukuklary kepillendirilýär. Türkmen häkimetleriniň internet illetirliligini hasam çäklendirip başlamagy sosial medialarda Türkmen hökümetiniň sol sanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy tanqidi pikirleriň artyp başlan döwrüne gabat geldi.